her kim tamam fikri, tamam kuyu Hudaýyň razyçylygy bolsa, tamam fikri we hyýaly, men Hudaýa näme jogap berin kıyamatda diýip, tamam fikri şu bolsa, Hudaý men zamin diýipdir şol adama, ja'alallahu ta'ala ginahu fi qalbi, şol adamyň ýüregini bay eder. Dar men ertin näme jogap berin, birun näjire bolar kam, men garyplygyny gözüniň öňüne goýmaryn diýipdir Hudaý Taala. Bir, ikinji Hudaýyň bilen wa'desi. Her kimin harakaty tamam gymyllaýşy, tamam pikri koýu Hudaý menden razy bolsun diýip gymyllasa, jama Allahu Taala şamlahu. O taada bir mamlasy bar, o taada bir bergisi bar, o taada bir algysy bar, öýünde bir pikri bar, denanasynyň bir gurrüňi bar, enatasynyň bir gurrüňi bar, ogul gyzynyň gurrüňi bar. Men Hudaý zaman şu pytraň işleriniň hemmesini ýüşürip bereýin şolara diýipdir. 2. Üçüncü wa'dam diýipdir. Atatu dunya we hiya raghima. Bir adam haýyky Hudaýyň ryzaýaty bolsa, dünýäň özü şoňa zelil bolup, hor bolup, süýrenip şol adamyň öňüne geler diýipdir. Gel meni al diýip dünýäň özü geler şeýtip.